Soňky ýyllarda ýurdumyzda ýokary netijeli sportuň ösdürmegine döwlet derejesinde ähmiýet berilýär. Şunda türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyzyň başyna başlan asyrly ýörelgelerini hormat prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdaramyzyň ýol başlygyna üstünlikli durmuşa geçirmegi netijesinde sportuň ähli görnüşleri, şol sana avtomobil sportu ösüşiň täze derejesine çykdy. Avtomobil sportu bilen meşgullanýan türkmen türgünleriniň halkary ýarışlaryna işçen gatnaşýanyklaryny we olaryň ýokary netije gazanýanyklaryny bellemek ýakymdy. Ýüpek ýoly halkary rallysyna gatnaşýanlaryň sanawyny türkmen türgünleriniň bolmagy ýurdumyzda avtomobil sportunyň halkary giňişligine barha batyrgy aralaşýanynyň nowatdaky tutnamasydyr. Munyň özi avtomobil sportunyň ösdürmegine döwlet derejesinde ähmiýet berilmeginiň oňy netijesidir. 2022-nji ýylda T2 görnüşi boýunça çempion bolan Türkmenistany doganlar, toýlyflar şu gedekki ýaşyň 3 tapgyrda ýokary netijeleri gazanmak bilen çempionluga dalaş edýän topolary has ýakyn goýulama başardylar. Çalışanlar ugurlary ödüne jemleýän Ýüpek ýoly halkary rallysyna gatnaşan ýylleşlemede üstünlük ardy edýär.